Hemen salam mehribanlar. AZT kampanyamyda täze gelen sagatlarymyzyň biri hem Watch 7 seriýa sagatymyz. Bu sagatymyzda Watch 7 Pro model bolup gidýär. Sagatymyzyň içinde kitapçasy var. Sagatymyzyň özü. Şimdi беспроводной заряднigi var. Bu sagatymyzyň 6-njy seriýa sagatlarymyzdan näme tapawdy var? Bu sagatymyz görüşiňiz ýaly täze gelen 7-nji seriýa sagatlarymyzyň biri bolup versiýasy ýetgeýär. Doly ekran görnüşde. Doly ekran ruligi işleýär. Ruligi işleýän görnüşde menüsy, birden menüsy var. Birnäçe funksiýalar ýerine ýetirýär. Ýagny telefona çatylýar, Bluetooth arkaly, çiris Bluetooth, çiris programma arkaly telefonuňyza çatyp bolýar. Ýürüýte programmasy bilen jaň gelýär, SMS gelýär, hemme owdamleniýalary görkezýär, gürleşip bolýar. Bu sagatymyzyň has hem üýtgeşik tarapy görüşiňiz ýaly ýarky swet, ekrany doly ekran, ýarky swetde ören owdun, rimşowun çalyşyp bolýar, silikony we görnüşde rimşow var. Rimşowuny aýryp çalyşyp bolýan görnüşde. Bu sagatymyzyň ilki bilen nastroykasy bar. Size aýdyp bereýin, telefonu nähili çatylýar, nähili funksiýalary bar ondan daşary. İlki bilen telefonumuzy Bluetooth arkaly çatýar, Bluetooth'uny açýar. Sagatymyzdan hem şeýle ýokardan aşağı ekranyny çekýär. Şu taýda Bluetooth bar, Bluetooth'uny açýar. Telefonumuzdan sagatymyzy gözletýär. Ýagny watch call diýip sagatymyz çykýar. Şu görnüşde watch call basýar. Принять etýär. Sagatymyz Bluetooth arkaly telefonumyza çatyldy. Ondan daşary her bir sagatymyzyň telefona çatylýan programmasy bolup durýar. Bu sagatymyzyňky bolsa hem Wear Fit Pro diýip öz programmasy var. Bu Wear Fit Pro programmasyny öz içinde şunýaly QR kodu arkaly bilenem hem tapyp bilersiňiz. Şu görnüşde nastroykasyna girýäňiz. Nastroykasyna gireňizde şu görnüşde QR koduny skaner edýäňiz. Gönümer Wear Fit Pro adyny Play Marketden tapyp bilersiňiz. Ondan daşary kitapçygynyň öz içinde hem şu görnüşde QR kodunyň aşagyna Wear Fit Pro diýip ýazylan skaçat edip alyp bilersiňiz. Şeýle Bluetooth arkaly telefonumyza çatdyk. Programmasyna girýär. Men özümde alıngydyr taýyn. Şu ýerde oborudownie diýen ýere girýär. Ýene täzeden ve место положениýasyny açýar. Sagatymyzy gözledip başlaýar. Watch 7 diýip sagatymyzyň ady çykar. Şunun bilen programmasy bilen hem telefonumyza çatylan bolýar. Şu ýerde gönüme prosentini görkezýär, näçe prosent zaryadynyň bardygyny görkezýär. Ondan daşary programmada näme üçin çatylýar? Ilki bilen, birinji bilen aýdyp geçecekdim. Sagatymyzyň öz içinden wagtyny, sagatyny düzetip bolmaýany sebäpli ýürüýte prolajeniýasy arkaly çatylýar. Gönüme prolajeniýasynyň çatan adyňyza hem sagaty awtomat düzeýär.
Şu görnüşde 13.34 saatimiz düzüldi. Öz içinde şular ýaly temasy bar. Mundan daşary başga temalary hem saýlap bilirsiňiz. Diýen, individualymyzda görüşýän